Külli ummat yslamda eger din rüşt etjek bolsa musulman dogan, dört zat bilelikde gerek. Eger şuň birden biri bolmasa ösmeýär şi. Biziň her gaýsymyzda jaman gabalynda mes'ul. Gürrüň musulmançylyk üstüne. Men pygambaram arap, şu sakgal maňa pygambardan geldi, atamdan gelenak ýa türkmenden gelenak. Ýa şu selle pygambardan geldi, atamdan gelenak. Ýa türkmeniň gadym gyzyl dony, türkmeniň donymy gadym oňa. Olar dogry Sahyh Buharyň öz hadysy şo. Gyzyl halys geýmäni pygamberimiz erkeklere ejaze bermäpdir, gyzyl alany ejaze beripdir. Onam onda gadym türkmen ulamala çöpde çalanda gezip ýören adamlar da şony intihap edipdirler. Kürdüň labasy kürdüň kim hadymy? Islamda giň geýmek bar. Beluçda da sada ölenler beluçyň başy, beluçyň başy däl. Sünnet giň geýmek. Türkmen don Sünnet şerigatdan alypdyrlar musulmanlar. Biz biziň äsli irtibatymyz nere bilen? O. Medinetün Nebi bilen, Resulullah bilen. Biz dinimiz şoňa bolsa, biziň şu otyz aramyzda bir-birine muhabbet bar. Arkalaşyp dost, gürrüňdeş bolýar, gürrüň etýär. Biz türkmençilikden şirin däbi. Beluç gelse şu men farsi gürrüň berýän. Ordu gelse men ordu gürrüň berip şu wagt. Oň müşkili ýok. Men musulman. Musulmanlyk derekde biz bir-birimizi çatsak musulmanlyk. Pes eger şu din ösjek bolsa, inälekin öde dört tane halifa bar. Şu dört halifaň wujudynda her gaýsynda bir zat bar. Şu dört zat bile bolmaly, meň wujudymda, meň hanabadamda, biziň jamaamyzda, mähellämizde, mantagamyzda ta din össün. Hemmejigimiz şoňa el-ele bermeli. Siddikde ýumşaklyk bar, has bir ýumşaklyk. O da gaty erne gaty. Has ýumşaklyk Siddikde bar. Gatyýet Farukda bar. Hazreti Osman Gani baý, mal bar. Hazreti Ali radıyallahu anh'da da alym bar. Eger şu dört zat bile bolsa, men öz hanabadamda ýumşaklygym jaýynda gerek. Oglanjygym namaz okymasa gatylygym jaýynda gerek. We oglaňa şoňa din diýanet öwretmäne, ki meniň namysym mährem namähremden hefazat bolmaklygyna diwar çekmekligine we şoňa meňzeş şerigaty men hanabadanda ýörtmäne oňa mal gerek. We malyň-da bihud, bedgata we halafa şeriýete serf bolmaslygyndan çürim oňa-da ylym gerek musulmanda. Meň hanabadamda şeýle, Meň mähellämde-de şeýle, biziň mantagamyzda şeýle. Ýumşaklyk gerek aýtmaklykda. Gataýet gerek etmeklikde. Harç etmeklikde mal gerek musulman dogan. Şuny el-ele bermeli. Elmi, bilmeýän zadyň sorap. Şu dört zat eger bile bolsa musulman dogan, şu bäş barmak bilede, emma bilelikde bir zady göterýär. Bizem şu gün şeýtmeli musulmanlar. Onam eger şu suratynda eger biz el-ele berip arka-arka bolsak, dünýä ahyretden abat bolar.